Bugünkü paýtagtymyň bagtyarlyk ýatyramynyň çoğunly ýaşaýjy toplumyna İçeri işler ministrliginiň ýanyňky ýanyň howpsuzlygy müdürliginiň täze binalar toplamynyň şeýle-de Mälequli Berdimuhammedow adyna ýaşaýjy toplumynyň agşam kuruluşlary hassa obadan bilen tapawutlanýar. Durly görnüşli aşaklar bilen bedelen bu binalar we ýaşaýjy jaýlary paýtagtymyň ýaşaýyş durmuş döneminiň üstüne ýetirmek bilen paýtagtymyň agşamky obadanlygyna öz borçly gözellik çaýdy. Hormat prezidentimiz arkadaşlyk gahrman serdarymyň başlangyjy bilen halkymyň döwri wap ýaşaýşy ilatyň hemme taraplaryň durmuş üçinçiliginiň gowlandyrylma ugruna zerur mümkinçilikler döredilýär. Bu orta ähli ugrlar boýunça derejelikli zähmet çekýän adamlaryň ruhyny göterip, olary täze ýeňişlere zähmet üstünlikler ruhlanyrýar. Paýtagtymyzda gurulyp bolmagy berilýän destgalaryň köpüsiniň ilatymyň durmuş ulgamyny nazarlaýanygy munyň aýdyn sutnamasydyr. Bu arsa bir qara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüniň ulesüşler hemde beden zähmet ýeňişleri bilen utgaşýan her bir günniň ulara başlyklary we ýanynyň nowata husutnamasydyr. Bu hakykat döwrawa binalaryň hemde ýaşaýyş jaýlarynyň aşamky gözel görnüşlerini öz aýdyn beýan tapdy. Munyň üçin bagtyar halkymyň hormat prezidentimize hemde gahrman arkadaşymyza hoşallyklaryň çägi ýok.